Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaq, Bakı taraf yurdumuzdaki täzelikler we habarlarly tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda goşulşmalyk hereketiniň parlamentorunyň duşugyny äklimi parakaçylyk we durnukly düşe ýardam etmekde milli parlamentleriň ornuny ýoklandyrma atly massagada hemde onuň çäklerini geçirecek şäherlere we duşuklara gatnaşmak üçin Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň wekiliýetiniň agdalaryna 2022-nji ýylyň 30-njy iýuny Azerbaýjan Respublikasynyň Baku şäherine golluk iş taparyna gitmäge ruhsat berildi. Yurdumyzyň Daşary işler ministrligine geçirilen Hazarýaky döwletleriniň daşary işler ministrleriniň geňeşine 29-njy iýuny Aşgabatda boljak 6-njy Hazar sammitine taýýarlyk görmek hemde onuň gün tertibine girdilen meseleleri, hususan gol çekilmäge taýýarlanan resminamalar ulalaşmak aral maslahatlaşylan esasy meselelerin hataryna boldy. Hormatly prezidentimiň ýakynly geçiren ministrler kabinetiniň mejlisinde nygtalşy ýaly. Ýurdumyz parakaçylyk söýüjülükli, dörejelikli daşary syýasy strategiýany ýygyderli durmuşa geçirmek bilen Hazar deňderine özara bähwitli hyzmatdaşlygy putulandyrmakda, sebit ähmiýetli wajyp meselelerin sağlaşykly çözgütlerini işläp taýýarlamakda möhüm orna egelýär. Hazarýaky döwletleriniň baştonlarynyň Aşgabat sammitiniň gün tertibine iler tutulýan ugurlarda netijeli döwletary gatnaşyklaryny mundan meýlekde ösdürmäge degişli meselelerin toplumyna giyerdiler. Hormatly prezidentimiz döwletary hyzmatdaşlygyna täze terg berjek Aşgabat sammitiniň ýokary guramaçylyk derejesini üpçün etmek tawşyrdy. Şoň bilen baglykda Hazarýaky döwletleriniň daşary işler ministrleriniň matlagydam sammite görülýän taýýarlyk meselelerine bagşlandy. Ýokary derejedäki 5 taraplaryň gepleşikleriň öňü syratna duşukda Azerbaýjanyň, Iranyň, Gazagystanyň, Russiýanyň hemde Türkmenistanyň daşary syýasy idaralarynyň ýolbaşçylary Hazar deňde sebitinde hyzmatdaşlygyň aýra-aýra ugurlaryna, ozal gazanlan alalaşyklaryň durmuşa geçirilişiniň barşyna hemde wazyp halkara meselelerine garadylar. Hazarýaky döwletleriniň baştonlarynyň taryhy ähmiýetli 1-nji sammitinden 20 ýyl soň geçirilýän ilkinji Aşgabat duşugy kenaryaky ýurtlarynyň we olaň doganlyk halklarynyň arasyndaky netijeli hyzmatdaşlygy pugtalandyrmagyň ýolunda möhüm ädim bolar. 6-njy Hazar sammitine ýurtlarymyz taýýarlykly geldi. Häzir Hazar deňderine bilelikdäki işleriň giň ugurlary boýunça möhüm alalaşyklary we tesirnamalary taýýarlamak boýunça işler alınıp barylýar. Durly derejede hyzmatdaşlygyň netijesinde möhüm meseleler boýunça özara düşünşmek gadanlýar. Mälim bolşy ýaly Hazar deňde sebiti boýunça goňşy döwletler bilen milli we umumy bähwitleri esatyna ýoly goýulan hyzmatdaşlygy ýurdumyzyň daşary syýasy strategiýasyna aýratyn ähmiýet berilýär. Türkmen tarapynyň başlangyjy boýunça bir näçe retminamalar şol sana Hazar deňderine adatdan daşary ýagdaýlaryň öňüni almak we olary aradan aýyrmak boýunça hyzmatdaşlyk hakyna ulalaşyk hemde Hazar deňderiniň suw hemde biolog serişdelerini gorap saklamak we rejeli peýdalanmak barada ulalaşyk taýýarlandy. Şeýlik hem Hazarýaky döwletleriniň baştonlarynyň 4-nji Astrahan sammitiniň netijeleri boýunça gol çekilen jemleýici retminamalaryň toplumyna Hazar deňderine hidrometeorologiýa ulgamyna hyzmatdaşlyk etmek hakyna ulalaşyk girdildi. Bu ulalaşyk boýunça işler ýurdumyzyň hidrometeorologiýa we Hazar deňderiniň hapalanmagyna gödegçilik etmek boýunça utgaşdyrjy komitetde başlyklyk eden döwrüne tamamlandy. Gazagistan Respublikasynyň Aktaw şäherine geçirilen 5-nji Hazar sammitine Hazar deňderiniň hukuk ýagdaýy barada konwensiýanyň Hazar deňderine durly ulgamlarda hyzmatdaşlygyň hukuk gadalaryny berkitýän taryhy retminamalaryň kabul edilmegi Hazarýaky döwletleriniň arasyna gatnaşyklara täze terg berdi. Ýurdumyz hemişe Hazar deňderindäki özara bähwitli hyzmatdaşlyga, kenaryaky döwletleriniň parakaçylygy, ulalaşygy hemde ähliler tutulýan ugurlarda netijeli hyzmatdaşlygy maksat edilýänliklerini görkezýän jewitleşdiriji şert hökmüne garaýar. Dünyada we sebitde ýagdaýlaryň ütkap durýanlygyna garamadan Hazar deňderinde hyzmatdaşlygyň iler tutulýan ugurlary ütkewsizdir. Sebitimizde udak möhletleýin parakaçylygyň we durnuklylygyň, toplumlaryň howpdallygyň üpçün edilmek 5 taraplaryň görnüşde alınıp barylýan hyzmatdaşlygyň esasy wezipeleriniň biri bolupdy. Hemde şeýle bolmagyna da galýar. Türkmen tarapynyň hemişe nygtaýşy ýaly Hazar deňde parakaçylygyň, hoşniýetli goňşulygyň, özara düşünşmeň we inanşmaň zowlag bolmalydyr. Bu ýerde meseleler diňe parakaçylykly ýol bilen gepleşikler arkaly çözülmelidir. Kenaryaky ýurtlary Hazar deňderine syýasy agdalykdan, bolup biläjek gapma garşylyklardan, düşünşmelikden we inanşmanlykdan erkin giňişlik hökmünde saklamagyň, ony daşarky howplardan hemde wekimlerden, hususan terrorçylykdan, guramaçylykly transmilli jenaýatçylykdan, neşe terişdeleriniň bekanun dolanşygyndan, beýleki itlenlik bekanun işlerden goramagyň zerurdygyna oňat düşünýärler. Bu işde syýasy diplomat gurallarına möhüm orun berilýär.
Tarapların pikirine göre daşary işler ministrläriniň duşuklaryny ýygyderli esasa geçirip, bu gurallary içeňleşdirmek we güýçlendirmek zerurdur. Muň özi bolup geçen wakalar babatda öz wagtynda hemde dogry hereket etmäge, ýakyn we uzak möhletden geljek üçin bilelikdäki işler meýilleşdirmäge mümkinçilik berer. Türkmenistanyň sowda ykdysady, energetika we ulug aratnaşyk ulgamlaryna gatnaşyklary ösürmek boýunça başlangyçlary hemde teklipleri ýurdumyzyň özari bähwitli hyzmatdaşlygy ıgrarlygynyň aýdyň suwutnamasydyr. Ýurdumyz bu gurlarda äwrt uly kuwaty eýe bolmak bilen birnäçe iri halkara we sewit derejetine tatlamalan başyny başlady. Hadaryaqa ýurtlary Aziýa bilen Ýewropany birleşdirýän TV geografik çäk bolup, Günnogor, Günmatar we Demirgazyk Günorta ugurlary boýunça ulugy taşyr hemde sewda geçelgileriniň we ýük akymlarynyň netijeli işlemegini üçin etýär. Hadar deňde sewti dünýäniň iň iri ulugy taşyr we logistika halkalarynyň biridir. Bu şertden nazar almak bilen meýilleşdirilen tatlamalyň amala aşyrylmagy Hadar deňde sewtinden sewda ykdysady hyzmatdaşlygy täze derejeye çykarmagy, sewtary gatnaşyklaryny kuwatly tergi bermägi, Merkezi Aziýany, Hadar deňdi, Gara deňdi hemde Baltika deňdi sewtlerini, orta we ýakyn Günnogory, Günorta hemde Günorta Günnogor Aziýany birleşdirýän täze geoiktysady giňişliň binýadyny goýmaga mümkinçilik berer. Soňky ýyllarda ýurdumyzda ulug geçelgilerini gurmak boýunça giň erimli işler amala aşyrýar. Awtolog hemde demir ýollarynyň ulgamyny howa we deňiz ugurlaryny giňeltýär hemde şoň bilen sewitde parahaçylygyň, durnukly ykdysady ötüşiň pugtalandyrylygyna ýardam berýär. Şoň bilen baglykda Türkmenbaş şäherine täze halkara deňiz portunyň gurulyp ulanmagy berilmegi möhüm waka boldy. Bu giň erimli düzümleýin tatlama Merkezi Aziýanyň we Hadar deňde sewitiniň ähli ýurtlary üçin strategik ähmiýeti eýedir. Türkmen tarapynyň başlangyjy boýunça 2019-njy ýylda geçirilen 1-nji Hadar ykdysady forumy 5 ýurdun işwur toparlarynyň arasyna gatnaşyklaryň ýygyjamlaşmagyna täsir etdi. Hadar deňdiniň oň kenaryny ýaşaýan halklaryň umumy baýlygydygyny nazar alanda, ekologiýa we daş gurşaw goramak, bu täsin tebigi suw howdanyň biýedürligini gora saklamak, baýlyklaryny rejeli peýdalanmak, kenaryaky döwletleriniň hyzmatdaşlygynyň möhüm ugry bolup durýar. Bu ulgamda ýurdumyzda milli derejede ýygyderli işler alyp barýar we öz goňşulary hemde esasy hyzmatdaşlary şol sany awraýly halkary guramalary bilen ýakyndan gatnaşyk etmek arkaly Hadar deňdäki bar bolan we ýüzüçyp biläjek ekologiýa bilen bagly meseleler çözmekde täze çemeleşmeleri teklip etýär. 5 kenaryaky ýurtlarynyň tebigaty goramak ulgamyna esaslandyran döwletary hemde hökümetary idaralarynyň arasyna işler utgoşykly alınıp barilýar. Hadar deňde sewtinde howpsuzlyk, ykdysady hyzmatdaşlyk we ekologiýa meseleleri 6-njy Hadar sammitine ara alınıp maslahatlaşyljak esasy meseleler bolar. Nowataky ýokary derejedäki 5 taraplaryň duşy gatnaşylygyň däp bolan dowatlykly, hoşniýetli gatnaşyklary çuňlaşdyrmaga, Hadar gün tertibiniň ähli ugurlary boýunça hyzmatdaşlygy giňeltmäge taýýar bolmagy, bu sammitiň üstünlikli geçecekdigini aýtmaga mümkinçilik berýär. Onda kabul edilen sözgütler Hadar deňdiniň äwrt uly ykdysady we serişde kuwatyny doly derejede amala aşyrmak hemde parahaçylyk, dowatlyk we ýalaşyk deňdi hökmündäki ornuny pugtalandyrmaga gönnen-göni ýardam berer. Ýurdumyzyň Ahal, Balkan, Daşowdy, Lewap we Mar welaýatlarynyň häkimliklerini maslahatlar geçirildi. Olarda hormat prezidentimiň 27-nji ýylyny sany ulgam arkaly geçiren iş maslahatyny öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmeň ýollary bardy gurrun edildi. Ýurdumyzyň ykdysadyýetyny diversifikasiýa ýoly bilen ösürmek, importy çalşýan harytlar we önümleri özümizde öndürmek, eksporty iberleýän örümlüň meşhurlaryny artdyrmak häzir döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Welaýatlaryň häkimliklerine bolan maslahatlarda bu arada giňişleýän durluk geçirildi. Hemde häzirki döwürde öňde durýan wezipeler ýerine ýetirmeň zerurdygyny aýratyn ün çekildi. Şol maslahatlarda milli maksatnamalar ýerine ýetirilşi, ilatyň durmuş derejesini ýokarlandyrmak boýunça öňde durýan wezipeler, odal berilen tapşyryklaryň berja edilşi, goşulary ýydyk etmek hemde ötüçdigini tutmak, mineral dökünleri bilen imitlendirmek işlerini ýokary hil derejesine ýola goýmak, galuragyny ýokary hili we gysga möhletde tamamlamak, Galluragyna gatnaşan kombaýnlaryň hemde awtologlaryň tekniki hyzmat etişi idaralarynyň şeýle hem galla kabul edýän bölümleriň işini takyk guramak, gallasy ýere bilen hasaplaşyk işlerini öz wagtyna geçirmek, galluragy tamamlanan ýerlerde samany ýygnamak işlerini geçirmek, owa sena toplumynyň ähli pudoklaryny häzirki döwrüň wezipeleriniň üstünlikli ýerine ýetirilmegini üpçün etmek hemde depkinlerini güýçlendirmek boýunça alynyp barilýan işler barada giňişleýän gurrun edildi. Maslahatlarda döwret berýän mümkinçilikleri we şertler üçin hormatly prezidentimde tüý sörekden hoşallyk bildirildi.
Gojaman Hadarın kenarına öz borçlu bedeg berip oturan Türkmenma şäherindäki halkara deňiz porty bugun berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçly urundy. Aziya we Ýewropa ýurtlarynyň arasynda ykdysady we sowda hyzmatdaşlygynyň hiltaýdan täze derejä çykarylmagyna ýardym edýär. Arkadaşly serdarymyzyň şuýynyň 14-nji aprelinde bu ýerde bolup Döwrwap deňiz portunyň iş mümkinçilikleri bilen içkin tanışmagy, milli ykdysadyýetimiziň ösüşine möhüm ähmiýeti ýa bolan halkara deňiz portunyň hünärmenlerini täze dekmet üstünlüklerini ruhlandyrdy. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýurdumyzyň beýleki ulgamlary bilen birlikde Türkmenbaşy halkara deňiz portum düýpli özgörüşleri başdan geçirýär. Sebitde deň taýy bolmadyk portuň umum tutýan meýdany 152 hektara barabar bolup, ol parom, ýolagçy hemde ýük terminallaryny öz içinde jemleýär. Ýurdumyzda halkara üstaşyr ulug geçirgeleriniň altyn halkatyny döretmek maksady bilen gurulan halkara deňiz portunyň bir wagtyň özünde gemileriň 17-sine hyzmat etmäge ukyply bolan durulgalarynyň umumy uzunlygy 1800 metrden gowrakdyr. Bu ýuwatly toplumda ýük terminallarynyň bir näçesi hereket edýär. Portdaky ownuq ýükler terminalynyň tasamada kuwaty ýylly ortaça 3 million tonna. 261.054 metr meýdanda ýerleşýän umumy ýükler terminalynyň kuwaty bolsa ortaça 4 million tonna ýüke barabardyr. Ownuq ýükler terminalyny dürli çygmaly, dağ, magdan ferişdelerini, newit himi önümlerini, otimleri, dökünleri, dänäni, şekeri, dudu we beýleki önümleri uğratmak we saklamak üçin ähli amatlyklar döredilen. Umumy ýükler terminaly bolsa dürli gurulşyk ferişdelerini, demiri, polody, agajy, maşinlary we beýleki enzamlar kabul etmäge we uğratmaga niýetlenendir. Bu terminallaryň kuwatly kranlar we ýük götürjiligi 5000 tonna bolan dürli görünüşli gämiler bilen üpçün edilmegi üstaşyr ýükleri düşürmekde we olary ýüklemekde uly ähmiýete eýdir. Bu ýerde howa, avtomobil we demir ýol ulaglary alkaly getirilýän ýükleri üstaşyr uğratmaklyga niýetlenen konteyner terminaly bolup, onu öndürjiligi 5000 tonna bolan gämileriň 300 hereket edýär. Şeýlede bu ýerde 300.000 ýol olsa, 75.000 ýük ulaglaryna hyzmat etmäge we ýylda 400.000 konteyneri daşamaga ähli mümkinçilik şertleri bar. Halkara deňiz portunyň umumy geçirjilik kuwaty bolsa newit önümlerini hasaba almagda 17 million tonna barabardyr. Bu ýerde gämileriň hereketine ýük ýüklemek hemde düşürmek işlerine gödөгçiligiň hemra ara gatnaşygy, şeýlede awtomatlaşdyrylan ulgamlaryň kömegi arkaly amala asyrlandygy bellenmäge münasipdir. Bu ýerde balkanatly gämi gurulşy we awatlaş zawodynyň gurulmagy milli ykdysadyýetimiziň bu pudoň öňüne täze geljegin göz başyna görülir. Ýylda polodyň 12.000 tonnasyny senaga taýdan gaýtadan işlemäge mümkinçiligi bolan bu zawod gämileň 400-sini gurmagy, 20 gämide bolsa awatlaş işlerini geçirmäge niýetlenendir. Halkara deňiz portunyň hünärmenleri şu günler dürli senagat ýüklerini Eýran, Azerbaýjan, Russiýa, Türkiýe we Gazakystan ýaly döwletleri daşamakda we üstaşyr ýükler öz wagtynda sarp edijileri uğratmakda nusgalyk işleri alyp barýarlar. Türkmenbaşy halkara deňiz portunyň hünärmenleri türkmen topragynyň tebigy waýlyklaryny, geografik taýdan amatly kunjekde ýerleşmeginiň mümkinçiliklerini ähli bähwitlere gönükdirmekde döwletli tutumlary üstünlikli durmuşa geçirýän arkadagly serdarymyza alkyşlar aýdýarlar. Ulu üstünşir geçirgeleri boyunca Türkmenistan'ın eğleyen ornu ikiyadır gününe möhüm ähmiýete ýa bu mümkinçiliklerin giýigden peýdalanmagy eksport edilýän türkmen önümlerinin gysga wagtda amatly şertlerde bellilen ýerine ýetirilmegini üpçün edýär. Şu ýylyň başyndan bäri ýurdumyň çäklerine gurulan Döwrwap ýyldysxanalardan alynan pomidor hasylynyň daşar döwletleri eksport edilen möçüri 72.000 tonnadan gowrak bolup, ol geçen ýylyň deýişli döwrüne garanyňda 50 götermek ola ýokarlandy. Bu döwürde hususy önme öndürjiler tarapyndan öndürilen süýjü kökü önleriniň, kelemiň, mäşiň we soğunyň uly möçüri daşarky bazara iberildi. Bulardan başga miwu we gök bakça ekilleriniň üpçünçiligi içerki bazarlardan artýan. Ter alma, armut, şetdali, käşir, balgar wurş, guradilen miwler we beýleki azyk önümler eksport edildi. Bereketli türkmen topragyna ýetişdirilen ekologik taýdan arasynda ow-hojalyk önümlerine daşarky bazarda has köp isleg bildirilýär. Şoňa görä ýurdumyzdan eksport edilýän ow-hojalyk azyk önümleriniň görnüşleri hemde möçürleri ýygyderli ýokarlanýar. Ýurdumyzda milli önüm öndürjiler üçin döredilen amatly şertlerden netijeli peýdalanýan husus telekeçler ykdysadyýetimiziň senagat puwdogyna hem dürli görnüşli haritlaryň önümçiligini giňden ýola goýar. Şonuň netijesinde ýurdumyzdan azyk däl haritlaryň eksportunyň ösüşi hem ýygyderli artýar. Şu ýylyň başyndan bäri hususy önüm öndürjiler tarapyndan öndürilen ayakkablaryň eksporty geçen ýyla görä 3 hesse ýokarlandy. Eksporty ýokarlanýan haritlaryň sanawyna ýuwjy terişleri, mebel, şeýle hem gaýtadan işlenen deri önümlerini görkezmek bolar.
Yurdumyzyň içerki ölümçiligini ýokarlandyrmak we eksport edilen ölümleriň möçürlerini artdyrmak barada kabul edilen maksatnamalardan uguralyp, Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugyna gümrük kanunçylygyny kämilleşdirmek, eksport amallaryny ýönekeýleşdirmek boýunça ýerli işler amala aşyrylýar. Bu işleriň çäklerini eksport haritlarynyň gümrük amallaryny ýeňilleşdirmek, gullugyň utgaşdyrylan gümrük maglumat ulgamyna eksport haritlaryny elektron görnüşde resmileşdirmek, şol sanna gümrük töleglerini awtomatik usulla hasaplamak, gümrük resminamalaryny sal ulgam arkaly doldurmak we hasabatlar ýöretmek işleri ýola goýuldy. Bu esa ýurdumyzdan daşarky bazara iýerlen haritlaryň gümrük amallaryny gysga wagtda amala aşyrmagy mümkinçilik berýär. Şeýle hem döwlet serhetiniň gödöwçilik geçiriş ýerlerine ýurdumyzdan eksport edilen haritlar şol sanly azyk, ter, gök we bakça önümleri sal ulgam arkaly ileri tutma tertibine resmileşdirmek işleri amala aşyrylýar. Yurdumyzyň ulug daşar geçeleri boýunça amatly orun eýlemegi, türkmen örümlerine barha artýan isleg Türkmenistanyň eksport mümkinçilikleriniň ýerli ýokarlanmagyny şertlendirýär. Yurdumyzda daşary ýurt kompaniýalary bilen birlikde dürli döwrwap enjamlarynyň önümçiligini ýola goýmak boýunça netijeli işler alınıp barlýar. Şunu elektron finansyň ösdirilmegine we enjamlaryň ýokary hil derejesine üpçedirmegine aýratyn ünsizlerliýär. Elektron finansyň ösdirilmegi ýurdumyzyň dünýä hojalyk gatnaşyklarynyň goşulmagyny şertlendirmek bilen bir hatarda halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokalanmagyny da aýratyn ähmiýetler. Ýurdumyzda elektron finansyny ösdirmek hemde ul isleg bildirilýän daşary ýurtlaryň önümçiligi bilen münasip bätişme okyply haritlar önermek boýunça Senagat we Guruluşyk önümçiligi ministrliginiň bilelikdäki aýdyn gejeler hojalyk jemgyýetine de ul işler amala aşyrylýar. Ýurdumyzda elektron finansyny ösdirmek hemde ul isleg bildirilýän daşary ýurtlaryň önümçiligi bilen münasip bätişme okyply haritlary önermek boýunça aýdyn gejeler hojalyk jemgyýeti öwga münasip işler bitirýär. Onuň täze döwrwap innowasion tehnologiýaly telewizorlary, el telefonlary, sowajlary, saglyk ulgamyny değişli we beýleki önümleri ul islegden peýdalanýar. Elektron finansynyň ilkinji nusgasy bilelikdäki aýdyn gejeler hojalyk jemgyýetiniň bu urdak tejribesi daşary ýurtlaryň değişli kärhanalarynda da ulu gyzyklanma döredýär. Hyzmatdaşlaryň türkmen önümlerine bolan ütlegi onuň ýokary hilini döwrwapdygyny tasdiklaýar. Ýurdumyzda önerilen dürli görnüşli ýokary hil önümler watanymyzyň innovasiýalar hemde ilmi-teknik ötüşiň ýoly bilen öňe tarap okgunly barýanlygynyň aýdyn suwutnamasy. Köp orly işde ýurdumyzyň telekeçilerine ähmiýetli ornuň değişikligini bellemek gerek. Olar esasan ýerli çygymaly peýdalanmagy, döwrwap öňde barjy tehnologiýalary öwrenmegi we işçiň ornaşdyrmagy uğra edinýärler. Döwletimiz hususlaşdyrmagy dowam etmek bilen hususy ulgamy uly gollaw berýär. Aýdyn gejeler hojalyk jemgyýetiniň bu urdak tejribesi aýdyn misallar. Halkymyzyň gündelik durmuşda sarp edýän serýisleriniň we enjamlaryň üçinçiligine möhüm ähmiýet bermegi döwrwap talapdyr. Şolaryň görnüşlerini artdyrmak we hilini ýetgiderli gowlandyrmak boýunça işlere ul ünsizlerliýär. Halkın arkadaly zamanasy ýylyna ýokary netijeler gazanmak paýtagtymyzdaky Derya Plastik hojalyk jemgyýeti üçin esasy wezipe urly. Telekeçiligi durly ugurlar boýunça ösdirmeklige ýardam berýän köp taraply gollawlar, belent maksatlar gazanmagy önemli badaly gadar. Derya Plastik hojalyk jemgyýetine ýylyň başyndan bäri ýetgiderli ösüş gazanýar. Munyň özi işleriň döwrwap derejede gurulmagy bilen berk baglar. Turgular üçin çygymal hökmünde Günorta Koreýada ilmiň iň soňky gazananlary esasynda öňdirilýän polipropileniň ulanmagy haridyň ýokary hilini üçinediýär. Milli önüm bolan turgular bildirilýän halkara talaplarynyň ählisine laýyk gelýär. Bu ýagdaý daşary ýurt sarpejlerini Derya Plastikde öňdirilen türkmen turgularyna bolan isleg artdyrýar. Ol önümiň ýokary hilini tasdiklaýar. Derya Plastik'in akturgularynyň guruluşyklarda öý hojalygyny tutuş ulgam boýunça ulanmagyna da berk we kepiliň uzak ýyllary ýetýänligini bellemek möhümdir. Birikdirji serýişçiler turgular Derya Plastik haritşinasy bolanyny kärhana tarapyndan berilýän kepiliň talaba laýykdygyny tasdiklaýar. Bu ýagdaý milli önümlerimiziň ýokary görkezdir. Santechnik önümleriň öňdirilişi şu ýylyň geçen döwründe has artdy. Suw ýylyjlaryň öňdirilen sanam epesi köpelli. Derya Plastik hojalyk jemgyýetiniň dünýä bazarlaryna önemli orun eýlemegi milli ykdysadyýetimiziň köp orly esaslarda ösdirilýänligini tasdiklaýar. Häzirki wagtda Derya Plastik'in önümleri Russiýanyň, Özbegistanyň, Gazagystanyň, Azerbaýjanyň, Kyrgyzstanyň, Gruziýanyň, Ermenistanyň, Belarusyň bazarlaryna ul islegeýe bolýar.
iqtisadiyatyň köp taraply ösürilmegi ýokary netijeler kazanmak uğruna kesgitlenen esasy wezipeleriň biridir. Bu wezipeleriň oňun çözülmegine Aşgabat şäherindäki Deryap Wasy Goşuluk Jemgyýeti uly goşunt goşýar. Ýurdumyzda öndürilen önümler hiliniň ýokarlygy, ekologiýa taýdan arasçylygy, bakasynyň arzanlygy bilen tapawutlanýar. Önüm öndürjilerimiz bilen hyzmatdaşlyk boýunça toplumlaryň alınıp barylýan işler Türkmenistanyň durly ugurlardaky eksport mümkinçiliginiň ýokary depine eýe bolýanyny görkezýär. Bu iki erhananyň işi häzirki zaman şertlerine diňe bir ýurdumyzda däl, Sewitde nusgalykdyr. Gazanlayan ýokary netijeler esasyny önümçilik dolandyrmak, şol bir wagtda onuň gerimini giňeltmekliň diversifikasiýa berk baglygyny oňa düşünýän Deryaplasyon hünärmenleri ähli ugurlarda döredilýän mümkinçilikleri giňden peýdalanýarlar. Dünýäniň öňde barjy enjamlaryny ustatlyk bilen erkedýän işgärler daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň orun tutýan önümleri öndürmekde ýokary netijeler gazanýarlar. Kemişi gözlegde ösen isleýler kanagatlanyrýan önümleri öndürmekde ýezgiderli kämilleşmek Deryaplasy Goşuluk Jemgyýetiniň üstünligini üçin edýär. Milli önümleriň dünýä bazaryna ornup utulanyrýar. Goşuluk Jemgyýetiniň önümçiligiň häzirki zaman şertlerine alınıp barylmagy telekeçilik ulgamyny öz bolşly milli ýörülgäniň kemale getirilýändigini anamly tasdiklaýar. Daşary ýurtlarda isleýildirilýän türkmen önümleriniň hataryny mebel önümlerini görkezmek bolar. Şu ýylyň başyndan bäri ýurdumyzda öndürilen mebel önümleriniň eksporty ýokarlandy. Şunu önüm öndürjilerimiziň, telekeçilerimiziň netijeli işleriň bellälikdir. 2010-njy ýylyň 29-njy iýulyny Gahrman arkadagymyzyň gatnaşmagyna işe girdilen aýöli haryt nysanly Döwrewap mebel kärhanasy önümçiligiň depkinini ýyl saýyn ýokarlandyryp, halkymyzy ekologiýa taýdan arasda we ýokary hilli mebel önümleri bilen üpçün edýär. Ýurdumyzyň mebel önümçiligini öňde barjy orna elýän aýbölik mebel kärhanasy üstünlikler gazanmak üçin önümçiligi döwrüň ösün tehnologiýalaryny, täzeçil iş usullaryny we oňun halkara tejribesini ýygyderli ornaşdyrýar. Kärhana Ýewropada öndürilen Döwrewap kämil tehnologiýalar bilen enzamlaşdyrylandyr. Oň bölümlerini ýokary hilli agaç we demir materiallardan halkara ünümlerine laýyk gelýän önümler köp mösörde öndürilýär. Toplumuň çägine hemde ýanaşyk ýerlerine saýaly we miweli agaçlaryň 7,5 miňden gowrak düýbüniň oturdulyp olara degişli derejede ýydyk edilýänligi belläriliklidir. Aýbölik mebel kärhanasy ösün dünýä tejribesini öwrenmek we öz öndürýän önümleriniň hil derejesini ýygyderli ýokarlandyrmak maksady bilen daşary ýurtlaryň mebel kärhanalarynyň onlar çötü bilen hyzmatdaşlygy ösdürýär. Halkyň arkadagly zamanasy ýylyny aýbölik mebel kärhanasy nowatdaky halkara üstünligini gazandy. Ýakynda bu kärhananyň önümleri Ýewropaň hil barlyklary boýunça jemgyýet tarapyndan Quality Choice Prize 2022 ýagny ýokary hilli önüm bayragyna munasip boldy. Aýbölik mebel kärhanasy geçen ýylym şeýle bayragy munasip bolupdy. Bütün dünýäde ýokary hilli mebel önümleri bilen tapawutlanýan kompaniýalaryň bayragy şu ýylyň 3-nji iýulyny Ispaniýanyň Barcelona şäherine gowşurlar. Aýbölik mebel kärhanasynda ýurdumyzyň ministerlikleriniň hemde pudoklaýyn dolandyryş edaralarynyň buýurmalary esasyna ýaşaýyş saýlarynyň öý goşlary, mekteplerdir çağalar waglar üçin partalar, oturguçlar, skaflar, saglyk goraýyş, bilim, harby we hukuk goraýjy düzümler üçin zerur mebelleri öndürilýär. Şeýle-de kärhanada ýaşaýyş saýlary, edara binalary, iş otaglary, mihmanhanalar, naharhanalar, sport defhalary, harby bölümler, lukmançylyk edaralary üçin niýetlenen beýleki mebel önümleriniň, kapylan we demir derwezeleriň köp durly görnüşleri öndürilýär. Olar bahalarynyň elýeterliligi, ekologiýa taýdan arasdalygy, berkligi, çydamlylygy bilen tapawutlanyp hil bahatda daşary ýurt harytlaryndan birjigem kem galmaýar. Halkyň arkadagly zamanasy ýylyny aýbölik mebel kärhanasy zähmet deňçilerini dowam etdirip hasam uly üstünlikler gazanýarlar. Hormatly prezidentimiziň taýdanlary netijesinde gurulýan defhalarda hususanam Ahal welaýatynyň täze Döwrewap idara ediş merkezindäki durmuş maksatly defhalarda aýbölik haryt nysanly mebel önümleri giňden peýdalanylýar. Kärhana bu ýerde çağalar waglarynyň dördüsini gerekli mebel önümleri bilen dolulygyny üpçün eder. Mundan başga-da ýaşaýyş saýlarynyň köpüsini bu kärhananyň taýýarlanan aşhana mebelleri hemde gapylary oturdular. Kärhana täze okuw ýylyna taýýarlanan çäklerini bilim ministrligi bilen aqsam hyzmatdaşlyk edýär. Şu ýyl kärhana ýurdumyzyň orta mektepleri üçin niýetlenen partalaryň 10 miňsini hemde oturguçlaryň 20 miňsini buýurma esasynda taýýarlaýar. Şeýle-de Türkmenistanyň döwlet ferhet gollugy üçin niýetlenen ýatakhanalyň köp sany taýýarlanýar. Bu önümler önlürlerine ýokary hilli agaç we ýürüýte materialyny taýýarlanan demir peýdalanýar. Aýbölik mebel kärhanasynda şu günler häzirki zaman innovasiýon tehnika usuly ulanmak bilen halkara dürli dizayn görnüşli ýokary hilli agaç we ýürüýte demir materialyny taýýarlanan häzirki zaman mebel önümleriniň önümçiligi alınıp barylýar.
Muň özi hususiýetçileriň döwlet düzümleri bilen ygtybarly hyzmatdaşlygynyň aýdyň misalları. Hormatly prezidentimiziň başçylygyny amala asyrlayan özgörtmelerden ilham alýan Aýbölek mebel kärhanasy öz önümlerini döwrewap dünýä ünlülerine laýyklykda kämilleşdirmegi, halkymyz üçin el yeterli bahalardan ýokary hilli önümleri öndürmegi, täze iş orunlaryny döretmegi maksat edilýär. Döwrewap kädirklama şertlerini önüme öndürmekde Türkmen ýaşlary tarapyndan dolandyrylýan kärhanalaryň işleri ýurdumyzda mümkinçiliklerin köpdigini tasdiklaýar. Bu orada nusgalyk işler alyp barýan paýtagtymyzdaky Akbulut Hojalyk Jemgyýetiniň önümleri ören islegli haritlara urilýar. Ol önümleriň daşary ýurtlara uradylmagy bellälikli ýagdaýdar. Yurdumyzda durmuş ykdysady maksatnamalar amala aşyrmagyň çäklerini paýtatymyzda we yurdumyzyň sebitlerini durly maksatly defkalaryň gurulmagy Türkmenistanyň halk hojalyk toplumynyň okgunly ötüşiniň möhüm görkeçi bolup durýar. Bu işlere münasip goşundyryň oşýan kärhanalaryň biri Aşgabat şäherindäki Akbulut Hojalyk Jemgyýetdir. Bu jemgyýet yurdumyzda ilkinji bolup asma patolog ulgamyny önümçiligi başlady. Akbulutun kärhanasynyň bir ýylda 4 million 24 metr asma patologlary 7000 tonna degişli demir önümler öndürmäge mümkinçiligi bar. Bu önümler ajaýyp binalaryň bedegine urilýan. Olaryň yerli çymanlardan öndürilýändigem gowandyrjydyr. Binagerlikden bedegden başga-da öndürilýän milli patologlar diwary goýulan firişçiler akustika ýagny sesiň duruwy ýakymly bolmagyny üçin edýär. Bu ura aýratyn ünsverilmegini innowasion tejribeler görmek bolýar. Ýurdumyzda ilkinji gedek öndürilýän bedeg wagtda owodun milli uwuşgunlar şöklendirýän sesiň durulugyny kepelendirýän asma patologlar ýokary hili dünýä talaplaryna laýyklygy bilen tapawutlanýar. Bu ýerde alümin metal patologlaryň öndürilýändigem bellälikdir. Bu önümler daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýar. Şu maksat bolsa Türkmen ýaşlary tarapyndan dolandyrylýan kärhana üçin esasy ýörelgi bolup durýar. Işleriň ähli ulgamlaryna sağlaşyň üçin edilmegi bakalaryň ören amatly bolmagy şertlendirýär. Bu jemgyýetiň önümleri ýurdumyzda guruluşlarda hususanym Ahali welaýatynyň täze döwrewap idara ediş merkeziniň guruluşyny ulanýar. Akbulutun täze önümleri teýmillik, arassyzçylyk, ekologiýa wagtda öňde barjylaryň hataryna durýar. Önümleri sany ulgam boýunça satyn alyp borýar. Istek uradylanyny ölçüň boýunça zerur önümleriň gerek muktary ýürüýti internet goşunmasyny peýda bolýar. Bu ýagdaý häzirki döwürde ýörgünli urdur. Ol wagtyň tyşytlaýar, guruluşykda işiň tir we ýokary hili ýerine ýetirmegi üçin edýär. Ýurdumyzda meýilleşdirilýän akylly öýleriň guruluşyny ulanmaga niýetlenen innowasion patologlaryň ölümçiligine ul üns berilmegi döwrüň talabydyr. Täze döwrewap ýokary hili ekologiýadan arasy önümler bilen eçerki bazar öpüşün etmekde netijeli işler amala aşyrýan Akbulut Hojalyk Jemgyýeti önümlerini daşary ýurtlara da uradýar. Türkmen önümlerini häzirki wagtda eksport edilýän uglary Azerbaýjan we Kyrgyzstandyr. Kaşan ýaşaý jaýlarynyň ak mermerle dolanyrşy binalarynyň kärhanalaryň innowasion tatdymlary watanymyzyň geljekki urny guruluş we gözellik taýdan ötüşini täzeçe seretmäge terk berýär. Akbulutun zekinli ýaşlarynyň önüm öndürjüleriniň özbolşy pikirleri, yerli çymanlardan öndürilýän önümleri, adaty şekilleri, dörüjülük eserlerini öwürmäge mümkinçilik berýär. Ahali welaýatynyň kakatrawynda ýerleşen Meýwe açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetim ýurdumyzyň owa hojalyk buwdagyna iş alyp barýan iň iri hususy dizimleriň biridir. Paýdarlar jemgyýeti şu ýyl dag etegindäki bereketli toprakda ekilen meýweli baglardan ilkinji hasyl ýygnamaga erişdi. Paýdarlar jemgyýetiniň ekin ýerlerinde şugunlar garaly, şetdali ýaly meýweleriň hasyly ýygnalýar. Alma, armut, hurma, badam ýaly meýweli baglardan ýokary hasyla garasylýar. Baglara ýydyk edilen we ýetişdirilen hasyl ýygnalaryny hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen ýurdumyzyň hususiýetçi daýhanlaryna ýeňillikli şertlerde satyn alyp berilen döwrewap owa hojalyk tehnikalary we kombaynlar peýdalanylýar. Paýdarlar jemgyýetiniň ekin meýdanlarynyň köp bölegine badam agaçlary ekildi. Açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetinde ulanylýan innowasion usullar hormatly prezidentimiziň owa hojalygyny durnukly ösdürmek hemde az howpsuzlygyny potalandyrmak maksady bilen suw tygyşytlaýjy tehnologiýalary, öňde barjy tejribäni we bu urda almaň iň soňky gadanlaryny ornaşdyrmak arkaly suwdan peýdalanmagyň netijeleriniň ýokarlandyrmak babatda öňde goýan wezipeleriniň üstünlükli durmuşa geçirilýändiginiň anyk misalydyr. Şunu suw serişdelerini dolandyrmagy oýlanşykly çemeleşmek, ekin meýdanlaryny suwarlanyny, ekinleriň dürli görnüşleri üçin suwun sarp edilişini hemde yerli toprak howa şertlerini göz öňünde tutmak esasy şertlerdir. Meýwe açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň meýweli baglaryny agrotehnikan kadalaryny laýyklykda ýydyk edilýär. Baglary guruplandyrmak we ziýankeşlere garşy görüşmek işleri almy esasda alınıp barylýar. Bu bolsa baglardan bol hasyl ýygnamaga mümkinçilik berýär. Her bir işe almy taýdan çemeleşmek meýwe açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň esasy ýörelgeleriniň biridir.
Miwe askornusu paydarlar zemiyetinin çägindäki soğon, käsir, ýeralma ekilen meýdanlarym göw öwgütüp beýýämden hatylyň bereketli boljakdygyny buýşlaýar. Ötüş suwlarym damzalayın usullar arkaly berilýär. Bu ýerde 1 hektar yer almadan 40, käsirden 50, soğondan bolsa 60 sentler ýokary hilli hatyly ýygnamak meýilleşdirilýär. Bu ýerde ýygnalan hatylyň hiliniň ýokary boljakdygyny hünärmenler belleýärler. Miwe askornusu paydarlar zemiyetiniň işi halkymyzy tagamy hemde saglyk üçin peýdalygy, ekologiýa taýdan araslygy bilen tapawutlanýan, dürli görnüşli ýokary hilli miwe önümleri bilen üpçün etmek hemde ýurdumyzda öndürilýän ady haritlarynyň daşar ýurtlary iýerilýän meselelerini artdyrmak boýunça wezipeleri çözmäge ýardam eder. Owa hojalygyny ilmiň gazanan öňdewarjy tejribesini peýdalanýan Miwe askornusu paydarlar zemiyetiniň alyp barýan işleri hormatly prezidentimiziň parasatly başçylygyny amala asyrlayan suňur oýlanşykly döwlet siýasatynyň mühim wezipeleriniň bir wada bir näçetini öz içine alýar. Miwe askornusu paydarlar zemiyetiniň işiniň mutalyny arkadagy serdarymyzyň gollawundan göňleri galkynýan türkmen telekeçileriniň köp ugurly mümkinçilikleri we gazanýan üstünlikleri aýdym görnýär. Kahraman arkadamızın milli medeniyetimizin ve sınıfatımızı ösürmek, onu dünya yemek bardaki tarihi başlangıçları esasında yurdumuzun sevdiklerine her yıl medeniyet, sınıfat, dörücülük işgallerinin atlaşmaklarına medeniyet heptiliğini geçirmek inni asalı dəbi uğurlu. Halkın arkadalı zamanısı yılına medeniyet heptiliği yurdumuzun marı velayetine yokur ruh fanatikte üstünlüklü geçirilip, ol hakiki sınıfat bayramçılığına uğurlu. Medeni forumun marı velayetine üstünlüklü geçirilmek münasibetli. Mar şekerindeki Türkmenin ağoy binasını velayetin medeniyet ve sınıfat işgallerinin cemiyetçilik vekillerinin atlaşmaklarına hoşalık maslahatı geçirildi. Maslahatta çıkışadan medeniyet ve sınıfat işgalleri berkarar devletin tiyade ýamynyň galkynç döwrüne milli medeniyetimizi we sınıfatymyzy ösürmek bardy taýsy taýlary diýen hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdyp arkadaly serdarymyzyň janynyň sag ömrüniň uzak ýyl halk döwlet bekfitli işleriniň hemişe rowançlyklary beslenmegini arzuw etdiler. Yurdumyzyň welaýatlarynyň şeýle paýtatymyz Aşgabat şäheriniň medeniyet sınıfat saatlarynyň ibarat dörüjülük toparlarynyň ýadyjy şahylaryň, artistleriň, suratkeşleriň atlaşmaklaryny bir hepdeniň dowamyny geçirilen bu medeni forum birek bilen tejribe alşmaklygy, medeniyet sınıfat işgalleriniň dörüjülük usatlygyny ösürmekligi, ýaş dekinler ýüze çykarmaga, owa medeniyet öýlerini hemde öý muzeýlarynyň işini kämilleşdirmekligi giň ýardam berdi diýip hoşalyk maslahatyny çykşydanlar bellediler. Hormatly prezidentimiziň karary esasında medeniyet hepdeligi 2023-nji ýylda Aziýanyň merjeni hataplanýan gözel paýtatymyz Aşgabat şäherine geçiriler. Bu hoş habar hoşalyk maslahatyna atlaşan medeniyet we sınıfat işgallerini buýsanç duýgusyny öretdi. Hoşalyk maslahatynyň dowamy Mar welaýatynyň medeniyet sınıfat ustalarynyň ýörüti taýýarlan bayramçylyk konserti bilen ulaşdy. Konsertde ustalyk bilen ýerine getirilen halk we estrada aýdymlaryna joşgulu tansardy. Baky asuda erkany watanymyzda döwletimizde berkarar döwletiň tiyade ýamynyň galkynç döwrüni ýakly uğurlarda kazanýan münasip ötüşler hormatly prezidentimiň ýurdumyzy gülledi ösürip watanymyzda ötüşleriň tiyade belentliklerini çykarmakdaky ýyl halk döwlet bekfitli belin tutumly işleri giňden wasp edildi. Şuň Akal welaýatynyň Akbuğda etrawynyň şäherindäki Türkmeniň Ağoý binasynyň öňündäki meýdançyda halkara dörüjülük dawrasy geçirildi. Oňa ýurdumyzyň we daşary ýurtlaryň sınıfat ustalary gatnaşdylar. Ýurdumyzyň durmuşyny möhüm ähmiýetli wakalaryň aýdym sagaly çykyşlaryny ötkoşdurulmagy ata watanymyzda giň erimli medeni şäherleriň ähmiýetini hasam belende götürýär. Şol bir wagtda konsertiň dowamyndaky çykyşlar türkmenistanlaryň jewsizligini hemde dörüjülükli zähmetiniň we ilhamynyň hakyky bayramyna uğurly. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli uglar boýunça gadanýan ötüşlerini wasp edýän aýdymçylaryň, sadanalaryň we tanşçylaryň çykyşlaryna konsertde gatnaşjylar ul ruh welentlik bilen tomaşa etdiler. Bajaýyp aýdymsal dawrasy arkadaly serdarymyzyň ýygyderli durmuşy geçirýän, dünýä bileşiginiň ikrarnamasyny hemde gollawyna eýe bolan açyklyk we giň halkara hyzmatdaşlygy siýasatynyň insanperwer ugurunyň ähmiýetini beýan edýär. Dünýäniň durly ýurtlary bilen medeniyet ulgamyna hyzmatdaşlyk, dostluk we ynanşmak gatnaşyklaryny ösürmegini, türkmen halkynyň baý taryhy medeni mirasyny, özgörşü däpdi suwlaryny wagt etmäge ýardam edýär. Bayramçylyk konsertine ýurdumyzyň meşhur sınıfat ustalary bilen birlikde daşary ýurtlardan görnükli aýdymçylar, aýdymsal toparlary şol sandy. Täjikistan Respublikasynyň Fardaws Haşimow, Russiýa Federasiýasynyň estrada aýdymçy Mary Cranberry, Artik we Asi topary, bu ýurdun Tatarstan Respublikasynyň Jigbox Rio topary, Tunis Respublikasynyň estrada aýdymçy Amani Suisin, Şwetsiýanyň meşhur estrada aýdymçy Dr. Alban, Birleşen Arap Emirliklerining meşhur estrada aýdymçy Balkis, Russiýa Federasiýasynyň hemde Azerbaýjan Respublikasynyň estrada aýdymçy Emin Agalarov, Türkiýe Respublikasynyň meşhur estrada aýdymçy Demet Akalin,
Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň belli estrada aýdymçysy Aiken çykyş etdiler. Meşhur aýdymçylar öz ýurtlaryny wekilçilik edip, aýdym sahallar bilen çykyş etme arkaly halklaryň arasyndaky dostlugyny gatnaşyklarynyň putulandyrylmagyny, medeniyetiň usunutyň insanperwer ýörgüleriň uly ähmiýetiniň bardygyny urkadiler. Bayramçylyk konsertiniň maksatnamasynyň dowamyny ýerine ýetilen çykyşlar şäheriniň dawrasyny artdyryp, agdyberlik duýgularyny döretdi. Bu özgörçli konsertiň tomaşaçylary dowamly el çarpışmalar bilen çykyş eden artistlere ýokary baha berdiler. Hormatly amdyrny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 28-nji iýuny saat 20-den 29-njy iýuny saat 20-nji bolajak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan welaýatyna azken bulut hawa bolup, Demirağ Ulmatardan tile sekundy 9-14 metr käýerlerine 19 metrçe ýetýän şymal üfer. Hawa gijetine 20-25 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy. Kenarky taraplaryna bolsa 25-30 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyna az bulut hawa bolup, Demirağ Ulmatardan tile sekundy 9-14 metr käýerlerine 19 metrçe ýetýän şymal üfer. Hawa gijetine 28-33 gradus maýl, gündüzine 40-45 gradus ysy bolar. Imar welaýatyna açyk hawa bolup, Demirağ Ulmatardan tile sekundy 9-14 metr käýerlerine 16 metrçe ýetýän şymal üfer. Hawa gijetine 26-31 gradus maýl, gündüzine bolsa 41-46 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyna açyk hawa bolup, Demirağ Ulmatardan tile sekundy 9-14 metr käýerlerine 16 metrçe ýetýän şymal üfer. Hawa gijetine 27-32 gradus maýl, gündüzine 42-47 gradus ysy bolar. Daşowd welaýatyna azken bulut hawa bolup, Demirağ Ulmatardan tile sekundy 9-14 metr käýerlerine 17 metrçe ýetýän şymal üfer. Hawa gijetine 25-30 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulut hawa bolup, Demirağ Ulmatardan tile sekundy 10-13 metr, wagtal 15 metrçe ýetýän şymal üfer. Hawa gijetine 29-31 gradus maýl, gündüzine bolsa 40-42 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 29-nda magnetik hadisasynyň gowşak täsirinde saklanmagyny arşalaýan. Edil watanaşlar, tomut passyny howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazara alyp, passynyň aýratyndyklaryna laýyklykda geyinmegi, bunyň geçiş şöklesinden gorunmagy, şerde ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik, arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmegine maksat berýär. Mehriban ýylaş. Bular berja etseňiz, ýylyň islenik passyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehribanlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda tüşeresenýär. Ähli tüşerüň özüne bolsa halkyň behfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sag bolun edil adamlar.